Şu aydym gowalany näçe aýtsaň doýup bolanok, özüme näçe aýdyp bersem bolyn. Ýene de şonu aýdasyň gelýär, ýene bir ýer kemýalyk bolup durda. Şu ondan beter odan aýdasyň gelýär, ýene kämilleşdiresiň gelýär. Indi şu dinleýärimiz şu iň şogunlaýdym biri hem halipalardan miras galan. Şu neçelini öz şogunny öz agryny ýitirmän gelen aýdynyň biri bolan Murgap gülleriniň senniň länesi. Türkmenistan'ın halk artisti Tuhan Oraberdiyev. Merdan dostum. Merdan showman. Murgap gülleriniň senniň länesi. Ay murgap gülleriniň senniň länesi. Megeri dünýä gelmez senin ýalysy. Yağmur yağar ha elimi uyuyup sen otursan ha kalbimi yıkıyıp beğendin gelyenin bak yürüttün sen yeni bağda biten o beğul parası. Sana bir cetil aytmak istedim. Ay men sana bir cetil diýmek istedim. Emma aýda bilmän kırgyp etledim. Eýnäden şolaýdymy kalan istedim. Adyň altyn özüň beýul parasy. Muhammed seslenni men seni seýýär. Muhammed seslenni men seni seýýär. Eýnäden diýmedim men seni seýýär. Dalet bol diýme bize men aýra goýýar. Azap etme ýok çaresi. Bitin beğul parası Murgap länesi Murgap länesi Murgap länesi Murgap